Salam vatandaşlar. Salam Merdan kardeşimiz, hoş geldiniz. Bugünkü temamız devlet adam için bolup biler mi diye sorak var. Bolup bilse ne hilip olmalı? Şular hakkında biraz göründeşleyecek şey. Türkmenistan'ın içinde az sloganlar var ya, devlet adam içindir deyip. Kaysa adam için, ne hil adam için? O adamlar kim? Geçasi yurttaşlar, esenlikler, geçasi umid ediyorum. Yankı sorunuz, devlet adam için bolup biler mi? Hemen deysen olur muňa. Düşünjäm aýdynda bir gözleştiren yerlenme, okan yerlenme diýen. Düşünüp bilişim ma, ýani netije çykaryp bilişim de. Devlet adam üçindir edilşi wagtky ýagdaýda bir belli bir ýani devlet diýip adlandyrylýan guramamyz bardyr. Türkmenistanyň içindäki şol belli bir darajyk az adamlar üçin niýetlenen de şolaň bähitler üçin. Ýöne aslında devlet bir ýurtda devlet bar bolsa şol ýurdun ýaşaýjyklaryň hemmesine değişli bolýar. Şolar bilen şolaryň nähili sosial hyzmaty geregi geler. Olar gideni, olar hemmedagyny üçünçülügiň ugrunda bolmaly. Nähili diýip aýdýany barmak basyp sana bermeli. Ýar olsa da olar özüni ekläp bilmedi. Olar goramalsy bolar. Ukatmalsy bar halkyň içinde. Öz-özüni saklap oturmaly, özüni dolandyryp durmaly. Ýurt devlet diýil ýa-da meň öz düşünüşim boýunça ýöne edilşi wagt bizde devlet ýok. Näme bir topar wada öz wagtyny işläp beren. Belekler hem genosidyň ugrunda saklap berenler dowamly. Indi bizler şu devlet sözüň özüne de aýlanyp gelende devlet diýip bir sözüň asyl manyetine seredip gördüm bolan. Asyl manyeti bir arap söz ekeni. Özden bir öz sözlerim bilen aýtsam devlet bir gazanyp alynan, ýani uruşda bolýarmy, bir tiýasy adarşyň üstünden bolýarmy, bir adam üçin ýa bir belli bir topar üçin gulluk, ýani hyzmat edýän bir gurama eken devletdiň asyl manyeti, ýani türkmençe aýdanda olja, ýani birlerine ýa bir adama niýetlenen şonuň üçin diýen ýa. Indi ştada şu devlet düşünjäni meň pikirimçe aýyrmaly, makal leksikondan aýyrmaly diýip düşünýände. Şöyle sözleriň bir nemesi bar, öz basyş, öz manyetini çykarýan nemeler bar. Manyetini nämedigini bilmeseňem şonuň öz basyşy bar da nähili diýip fundament düýüp kökü bar şo sözüň kökü. Ene şonu isleseň islemeden tapýar şol. Şu adana devletlerin üstünde durup geçer. Solana şol ýankäl olja diýmek da. Olja da bir gün biriniň elinde bar, bir gün ýene beýleksiň eline geçer. Haýsy ökde çyksa. Gazanyp alynýan nähili aňsatlyk bilen aldaw ýoly bilen ýani mekirlik bilen alynýan bir manyny berýär devlet. Olja hukmunda. Yani azap çekilmedik, onun için yani yıllar boyu toplanmadık, halk köpçülük var, New York'un içindeki milletler, yani halklar son azap etmedik. Belli bir topar için niyetlenen deyip manini çıkarıyor da. Çünkü yan kaçmalı, devlet sözünü ütkötüp, il sözünü getirilmeli mukadib yani. Ulus il deyip aydırlayandır ulus il. Yani republic İngilizce cumhuriyet yani halk köpçülüklerin yani idare edilen yurt olmalı. Yani sonunda yerine oturmalı.
Şöyle düşünýän da. Doğru. Şimdi devlet adam için bolsa mesela devlet adam için de bir slogan her yerde aydılıp geçiniyor bu. Devlet adam için bolsa ne için sadece bu reklamayı alaydık görkezlerler. Yine suratlar men paylaşmak görüşürde. Sadece reklamayı görkezlerle yöne adam yurtun içinde adam kalan yok. Devlet adam için bulsa nem için yurtta adam kalan yok. Devlet adam için bulsa nem için yurt adama hizmet edilmeye. Sosyal hizmetler yok. Nem için bunlar reklam ediyorlar zatları. Devlet adam için de her yerde aydıp geçiyorlar. Indi şol ýene döwletiň köküne aýlanyp gelsek, aslında döwlet hyzmat etmeli ýaly halklara. Ol döwlet bir biriniňki, ýani birini gazanyp alypdyr, aldap alypdyr, oglap alypdyr. Olja hökmünde bir belli bir toparynky ýa biriniňki, bir adamynky. Onsoň ol köpçülige hyzmat etmeýärse sözüň özüne alanda da şol köpçülige ýaran ok. Hiç ile. Ýöne bizde köp sözler ýani çygarda diýip ulanýarlar. Ol ýalňyş tersine mäni berýärler, ters manyny çykarýar. İnternet ýok biziň ýurdun içinde maglumat öwreneýin diýende. Şonuň ýaly ýagdaýy bar da. Şimdi şu Türkmenistanda şu devlet adam içinden şıgırı, nähili garamalı, nähili näme etmelinden täze Türkmenistanda nähili bolacak bu? Indi şu wagtky şygyrlaryň köpsi özleri üçin niýetlenen damlaryň ýylary düýp göter aýyrmaly bolar. Onsoň halka ýakyn, halkyň özüne manysam sözem özüne aýlanyp baryp duran kökli türki dillerimiň sözlerinden ulanmaly bolar. Onsoň bunyň ýaly şygar aýdylyp berilmeli dälmi hal diýip pikir edýän da bir asyl ýurdy bir ýurt şeklinde saklayan, il hökmünde görülen yerleri adamlar, laýyk adamlar yönetse, ondan şol ýany bunyň ýaşygarlar gerek gelmi diýip düşünýän da. Men sesimi ýapaýyn lazım. Uzakdan ketdim. Yine şu suratları paylaşım. Şu suratlarda yine fabrikalarda aýal gyzlaryň işle oturan görünýär. Hem yerde iş bar ýaly görkezýärler. Ýöne Türkmenistanyň içine garasan hiçbir işem yok, fabrikam yok, hiçbir üreme yok, üretme yok. Ýöne adamların başka bir ülkelere gözüne näme görkezip hem yerde iş bar ýaly adamlar hem işte üçün edilýän ýaly edip görkezýärler. Var mı şu açacağınız? Sizler açık devam edin, adam sesi gelip benim sesimi yapıp durum kazandı. Öyle. Indi men şunu fikirimi aýdyş täze Türkmenistanyň hakynda, täze Türkmenistanda mesela yerli yönetimler boljak. Täze näme devlet adam üçin diýen şygyryýaty şu nämesi slogan hiç gerek yok diýip düşünýär. Ýani siz ama aýdyp berip geçdiňiz şunu. Halka hizmet edilecek. Yöne devlet aýdyşyňyz ýaly devlet hizmet etmeyecek. Sosyal hizmetler boljak onun için. Berdeýine suratlar görkezip durlar hazır. Öýler gurulyp duran halk üçin. Hemme parahat alsyda asmanymyz dep aýdýarlar ýa, şular görkezýärler, ýene şularyň hiçbirem ýok Türkmenistanyň içinde. Halk aç. Madem devlet adam üçün bolsa, devlete hizmet etmeli. Başka tersine işleýärler.
Ben hazırlık yaşındaydım. Adem sesi basıyor mu? Açar mısın? Aklımda. Stada azıcık mikrofon yapmalı oldu. Şimdi stada suratlar geçip durdu. Size maydı kestiniz. Şimdi bulay yurdun içinin fasadı arada gepleşilen edildi fasad ne düşündüler. Bu propaganda da abi yurdun içindeki fasada yine televizörlerde geçip du. Yurdun daşı çün olsa medyadaki nemeler yani sosyal medyadaki yani internetteki propagandalar. Bu ne için ediyorlar bunu? Devlet var deyip ediler yani o zaman bir adama madama görkep berender bir tane iki tane adam ittifak böyler ula oturup böyler. Bulam şol köpçülüğün gücü yok. Dine bir adam imzadı başar ya. Yani lider diyen var. Var bir de lider gerek deyip köp haydandırlar. En azından şu sözün getirtmek için görkedilen hareketler de. Buram patsazna deyip bir da beynin düğüne fikrin döre kaçan yer vardır. Sonra önünün böğüt koyarlar. Fikir etme mümkünçülüğü bolmaz yalda. Hem halka içeriden karşı saklayalar. O dine hocalığı ulen sözüne imolar dedi internet aknemeler da. Instagram yine sonun yani. Dine iyi biçip öğrenirler. Lan sadece Bir şey diyen ne görün. sadece Aşkabat'ta başka bir layıklarda internet hiç yok. O indi olaram özlerçe düşünýänler iş edip bilişler da şol Aşgabat için nähili ýa-da öğretmeli, oğullar için nähili ýa-da öğretmeli şol uçgunun bu nämäňinde bu wagt bolup madama durmak için yurttaş için näme hareketler etmeli, özlerçe pikirlenýändirler, hareket edýändirler. Nähili ýagdaý barda. Edil şu wagtky döwletimizde çylaryň belli bir topar için diňe niýetlenen. Yavaş orada yerli yönetimde ayıp geçtim. Şu hakkında birazcık düşüneceğim. Ne olacak? Devlet adam için diyen ayrılan sözde Terzi Türkmenistan'da neşli bolup geçecek. Yani yerli yönetim hep ayttık. Sosyal hizmetler olacak dedim. Devlet adam için diyen zat slogan hiç olmalı değil dedim. Yerli yönetim hukman gerek deyip düşünýän. Mesela devletlere seyredende de şol ulanýarlar da şol hereketi. Bizde de ata-babalarymyzda bir wagtdan bolup dur şol ýöne bize ýatdan çykardylar. Yani meclisiň üstünden, maslahatyň üstünden hemme halkyň gellerini, giderini, kıyın ýagdaýyny, toýuny, ýasyny, kritik ýagdaýlaryny, nemesini doğru tarafa çözüp bilipdirler da. Yani parlament sistemi diýsen meclis diýjekmi? Yani bir adam çözen okenje onu. Şunun ýaly hukman gerek. Şu suratlar ağzına geçip duran da para haftada asmanda yine oynap dans ediyorlar. Devlet adam üçündür de. Katı kızıklı. O studentlermede barşyndan ana ýaşuly diýip öwredýärler da ana şu prezidente. Yalan prezidente ýaşuly diýip öwredýärler. Niýde? Onu şolam ýaşuly diýmek bir adam lider diýmek. Da şo manyny patsaznanede şo sözü berýär şol. Nakyllar var bir bolup nakyllar var. Özüni tiýlamasaňam ýaşyny tiýle diýär. Özünden uly. Ulan içinde köpçülüğün içinde doğru hareket edip veren yok da. Özünden ulu bolandan soň nemenem gözüňde tutýar bular. Sika bas şey diýerler da yani.
Mesela işgäriniň başlygy var bizde döwletde. Men Tawskoyda ýene başlyk var. Mahkeme diwatlandyrylýan ýene başlyk var. Çünki näde oram bolsa ýaşulmuşum şol, ýani wezipet barmyşym. Çekmeli. Soň hereket bilen aýdyna agymnaky aşağı tıklasa da näme agymdan bir zat gaçdy da şonuň çekip gelmeli, aýdyp edip gelmeli düşünjäni ýaratjalar da öňünden. Şo ýaşul söz şol. Bir başlangyjy oturtsa ol kitap okamadyk. Halka ýani dogry kitaplary okamadyk, ýani dogry düşünje, bilim almadyk. Halka nähili täzir etjäni bilýär da olar. Şondan soň görä hereket edýärler. Gepleşiň başynda döwlet sözü Arap sözünden gelen dediniz. Endi günümizde täze Türkmenistanda döwlet sözü näşili bir söz boljak endi? Näme goýjak şu adyna? Näşili boljak? Endi bärde ýene de men diňe öz düşünjem aýdyp bilerim. Ýani köpçülik, ýani meclis olar, parlament olar, bilen tarihi bilýän adamlar. Öz düşünjelerinizi aýdyp. Türkologlar var, alymlarymyz, gelerler, tapylarlar, haýyş etip getirler gerek bolsa. Şolaryň düşünjelerini hemmesini jemleşdirip bir maslahat bilen edilmeli dagы. Öýdem bir ýurdun başyna bir söz goýjak bolsaň, ony bir günde ýa bir her kim ýa meniň islenim bolanok da jemlenip bir ýerine oturar ýa bir söz aýtmaly. Edil bir watana ýene azjyk men käwat elimi tutan wagt taryh okady, ony el diýip bir söz bardyr, biziň elimiz, golumuz. El diýmek şo manysy birlik diýmek da, il sözüne öwürlük gelýär da bolam, aýlanýar. Wagty gelýär boly. Şo il sözi men üçin şol nemerak gel bolupdy, laýyk gel bolupdy da. Onam galanlar köpçülik bilen adamlar, gören adamlar, okan adamlar, düşünen adamlar üstü bilen maslahat bilen, ýani köpçülige sala salnar. Şonuň ýaly bilen. Başka soran yok. Yine koşmak isteyen zatlarınız bolsa. Meni köpden düşündüren şu täze Türkmenistanda sosial döwlet adam üçin bolanda sosial hyzmatlar bolýar köpürak. Bu sosial hyzmatlar näşili boljak? Döwlet adam üçin dep döwlet etmeli dep düşünýär, meniň öz pikirim. Muny sosial hyzmatlar etmeli bu zatlary. Indi men öz düşünjem aýsam, Ferediň ýaňy bir ýurdun halky ýedir geçirmeli, ýani garyn doýmaly, türkmençe aýdanda sada dilde gorunmaly, okudylmaly, öýü bolmaly, erkinligi bolmaly, islen daşa döwlete gitjekmi, okajakmy, geljekmi, işlejekmi. Indi şol zatlary jemlenip halk öýdüň aladasyny etmeli da. Oňsoň her kim boýnunda şol. Oňsoň nähili diýýärdim, her kim sapyp bilen ol dogry, şöyle dogry seretmeli da ol işler üçin. Biriniň iş köpürak, biriniň nemerak diýen ýöne şu halkyň boýnunda bolansoň onuň gazancı bardyr. Manatda gazanýar, dolarda gazanýar. Şonuň berýän salgydy bardyr. Özüni ýani dolandyrmak üçin, halk hökmünde özüni dolandyrmak üçin berilýän salgytlar bar. Ana şolaryň ujundan edilmeli hereketler da bular. Oňsoň gerek bolsa näme anyp biler oňa, ýani dik uçar geçende görüň etdik, medizin üçin dik uçar nemelerim, eskerlerimiz üçin gerek bolar, oňsoň hemçesi üçin gerek bolar. Bu bir ýekeje nemesi da şol. Oňsoň ýarawsyzlarymyz bar, bular üçin ýani gyzyl haç diýerler bilen şoň meňdeşir özüme de başgalara meňdetmen özüme de laýyk bolan bir söz tapar soňa. Köp neme bilen. Oňsoň ýarawsyzlar zatlar ýa bir kesel
gelecek bolar, ya öňünden bir saglygyna seredilmeli bolar, çağalanmadan, ya bilimine seredilmeli bolar. Şu zatlar üçin yani aýran salgytlarynyň ujundan ediljek hereketler de bular hemme. Şurada yalnız şu suratdayla ekrana gelen suratta Türkmenistan'da halk oyu dabaralı bellendi diye. Devlet adam için bolanda böyle dabaralı hasıl toyu var diyelim yurtun içinde. Onda bu hasıllar alınan hasıllar nerede? Yok. Devlet adam için biz Mirdan kardeşimiz biz kim onda? Bize Türkmenistan vatandaşı der mi? Siz ben Türkmenistan vatandaşı der mi? Terör topor üçin birler raýat da, konstitusiýa ödýäden konstitusiýasynda da şonuň ýaly öyle ýa. Ýanky ýaly eskerler üşüripdirler bir dal edip. Näçe adam bar otayda? 500 sany adam barmydyr? Bir giden onuň daşynyň kamerasy, çyrrasy, iýje işşegi, gideni geleni bir giden çykda da ýanky döwletdi atlandyrýan, bularyň döwletdi atlandyrýan guramadan ýani büdjetden halkyň salgytlaryndan ýa şeratlara mene faallary ýalypdylar, ýenetdiler. Bir giden çykdaçylar bulary gerek gel şu zatlar bar, näme gerek? Elbetde şahsy hojalyklar ekinde plançany summa alypdyr diýip internetde blogerler bolar ýa özleri öz saytlar bolar aýdyp bilerler. Ýani şol ministersiýa wadyr şolary seredýän olar ýazyp bilerler. Döwlet näme ýurdumda näçe göterim, näçe dolar ekwivalentinde girdiji boldy. Şonuň ýaly bir bellek geçseň ýöne bunyň ýaly fasat, pafos näme gerek? Gerek geldi awlatlar. Şol näme terör topar özüniň terör topardygyny bildirmejek bolup biz döwlet diýip biz ýurdum nähil diýip aýdany. Ýurdum başyndaky döwlet, hökümet bar diýip nemeçe nemeler da bir giden olursa hereketler, çykdaýjylar. Bunların aýdyşýaly devlet adam için bolsa onda yurtun daşındakiler adam däl. Yurtun daşına çıkanlar adam däl. Soňa çykmanyň sebebem şu devlet adam için diýen üçün çykdy. Şuňaly bolup çykýar. Ya o belli bir topar üçün da devlet. Artık mazyny aýrýarlar. Ondan da meden bizleri näçe göterim halkyň daşyna çykar. Daşlarama çağlamadan öldürüp ýatybylar. Ýaşlarymyz bir gün parok diýdi, bir gün ýene diýdi. 50'den geçip geçmen dünýäsini täzeläp tuýdyşýaly aýrylypdylar. İngilizce doktorlar alaýyn. Men arkam mesela men arkam magrady diýdi. Maňa näme edip bolar? Bular okudylar, öz okumadykda biziň doktorlarymyz okudylar. Bir giden antibiotik ýazýarlar, ondan şonuň arkam agrap durar meniň. Arkam agrýan näme bilýän, beýinden gelýär. Beýine signal barypdy da men arkam agrýany bilýän. Ne birikdirilen de hemme arkada oňurganlaryň. Şonuň simptomlary bardyr, signal barmaz ýaly diýip antibiotiklarny urýarlar. Soňundan nima diýerler? 6 aýdan ýene geldi. Näme üçin 6 aýdan gelmeli? Men şu wagt gelemde saňa sagaldy üçin geldim. Näme üçin şonu ýitirip bolany? Şolam bir genotip da, olam böwreňi, bagyryňy her 6 aýdan güýçli kollar urup tursaň promil diýämi milligramy müňlük diýdi 500'lik urup ýatyralar. Şolam bir olarym görüp bilýärmi, görüp bilen okmaýa bilýäşin edýärmi, hawasyz bolup edýärmi, bar bolup beşlermi şu doktorlaryň. Genotipin bir görnüşi maňa peýda etjek diýip maňa ziýan edip duran bolsa, ol şonuň içinde bolýar da. Sistemaň içindäki adamlar. Arkada Goşadırdak içinde Arkadalı Serdar'ın şığırından devlet adam içinden uğur alıyorlar bunlar. Howan soňam döwlet diýen, howa döwlet sözüň
olja yani bir adam ki bir toparınki diýendirler. Onuň sinet görseniz döwlet işgärler bizde kändir. Şolar agram büdjete gerek gel şolarynky. Laýyk dälini aýyr. Şahsy geçirmelerini özleri geçdirler, şahsy işletinler. Yani şonuň meselende 4 milyon halk bolsa içinde de agramly bölegi bilen Eskerem bar, Lukman we döwlet işgärlere gidip barýar da bular kän. Indi şolarym biderek aýlyk alap otyrlar büdjetden. Diňe ziýan işleýär bir ýurdun, ziýan işleýär şonuň döwlet işgär kän bolsa. O zaman näme saklaýarlar, nähil diýýärdiň. Şolaryň üstünden gorky propagandany saklaýarlar bular. Halk saklaýarlar şolaryň üstünden. Bular näme däl da, nähil diýýärdiň bir. Okumadyk adamlar, dogry düşünje almadyk adamlar erkin bolanokda bular. Bagly, sehelçe pul bilen baglap otyrlar. Nähil diýýärdiň. Şo raýatyň gönül emesi da raýatyň. Hiç bir zadyna ýok diýilen oklar, şolaryň üstünden hem halk saklap otyrlar. Erkinlik ýok. Berden şu bir näme gelýär-de, döwlet sözüniň ýalňyş manysy gelýär. Dogrymy? Ýalňyş söz bu. Ýalňyş söz, ýalňyş many çykar, ýalňyş hereketler çykar ya. Oluş siyaset yürütýärler bunlarında. Döwlet ýalňyş siyaset, halkyň üstüne genosit, ýa-ni gaýdyşyňyzy halka genosit edýärler döwlet adam üçin de. Indi siyaset sözüne ulandyňyz da, siyaset diýmegem ýene men şonu arada okudum. Ýa-ni ýene bir üstünden söz gözüm alladym bolan maglumat bar da internet. Siyaset diýmegem teýslemek manysyny berýär eken ýa-ni. Öz isleňe göre, garşyňdakyny şoňa göre oýnatmak. Ýani garşyňda sen goýun bolsa goýun ýaly bakmaly, at bolsa at ýaly bakmaly. Ýani siýasat şol eken. Asyl manysy. Ýa şular döwlet adam üçin diýen siýasetini öňe tutýarlar. Önde näme görkezýärler. Näme okuwçylarymyza paxta ýygdyp böyle. Awayna döwlet adam üçindir. Görsünler. Şu hereketleriň hemmesi halky, yerli halky raýatlykdan çykarmadylyk şol hereketleriň hemmesi. Zorluk bilen paxta gitmek. Ene o geçen ýyl bilen bir ýatlak geçipdim men. Molum garandaşlarymyz bolan çöp çapdyrmanaky diýip asfaltyň rahatyny. Men aýtdym şoňa ýene sonra verdim da. Näme üçin sen çöpe gidýäň? Habaryň barmy diýdim. Ýok diýdim. Ayal kızlarımız yerler yuvup yürüyen. Prezident gelecek vakti yerler yuvuyalar. Raýatlykdan çykmasyn diýip şolaryň üstüne böyle halkam saklaýarlar da. Buların aýdyşýaly döwlet adam üçindir bolsa şunu ýaly etdirýärmi halkyna? Yerin aýagyny aşagyny ýuwdurýarmy? Indi döwlet inesel adamlar herediň şu manysyny aýtsak inesel adamlar, hyzmat edip beren adamlar. Biz üçin men üçin adam, şahsy men üçin adamdylar. Men ýurtdaşym bolar. Ýöne terror topar üçin bular döwlet ene hyzmat edip beren adamlar. Adam bolsa özleri. Suratlar görkezdi ene edip öyle ya bir yandaşlarına öý beripdir, şu çağalary bilen maşgalasy bilen öýde oturup reklam edip durlar. Ýöne aslında doğru nämesine ekranyň arka tarapyna garan wagtyň bir maşgala düzeni ýok Türkmenistan'ın içinde. Maşgala çağalaryny taşlap yurttaşyna giden enatalar, çağalar daýzasynda, mamasynda, babasynda galanlar. Ine ya ekranyň doğru gerçek yüzü. Ekranın arka tarafında bolsa munyalı, ekranın arka tarafında şu çağas, siz atas kalan çağalar. Ekranın önünde yine şunyalı nemeler görkezýärler. Yine bir temaň üstüne açdyňyz da. Maşgala institutu diýilýär, ýa-ni ýangyra. Maşgala institutyny ýykdylar bizde. Şonuň düzelmezligi üçin hem gyzlanmada
Bazı şey diyorlar, den anlamında. Yani biri ağzına geleni diye, yine biri geleni diye, karasın Arap nemetini, kulturasını din deyip ya içeri alıyorlar da Arap kulturasını. Ondan sonra maskaleyin studam ne yok bir adamdan bolan o ayak adamdan kaptan da dedenan olmalı. İki tane bilimli, düşünceli olmalı. Yani ılımlı diyem yok mu? Ilım başka da. Bilimli, düşünceli olmalı. Doğru düşünceli. Zenanın doğru düşünceli olmasa institut yok da. Yani ikisinden biri düşünce yok olsa ya institutun yıkılan sen. En önemli maşkala düzeni olmalı. Bize de hiç yok Türkmenistan'ın içinde. Her kim ayrı, en efası ayrı, çağlar ayrı. Ne için şuna maskala institutu diyorlar. Olin yani önümçülükte sol. Ne dip önümtüge çağa nesil öndürmek bilen olup değil, öz yurduna gorya kesellisine çıkka, onun yalı aday var da. Ekya, dikya, öz yurdu için, yani önümçülüğün içinde öz yurdun var gülle vestirmek için. So maskala institut başı da, so yurdun başı sol maskala institut. Sol bozuldu, son için emsiler kaldırmacak koyarlar. Vaktimiz ama kısıp başladı öyle. Şimdi şurada neticeye gelsek şu devlet adam içinden siyaset yanlış siyaset dedi. Siyaset Türkmenistan'da bunun yanlış siyaseti birbirinden yol etmeli. Doğru. Adam için demek yerine sosyal hizmetleri öne sürmeli. Sosyal hizmet yok man. Onsuz olmuyor. Ama Sosyal hizmet sol geleceğin ve geçmişin de. Yani çıkmaz onu. doğru. Böyle kısaca olsa birazcık olsa üstünden durup geçtik. Devlet adam için yani siyaseti. Çok sağ olun geleniz için. Size sağ olun. Vatandaşlar sizden sağ olun. Bu kısaca oldu. Eğer konuşmak isteyenleriniz, fikirleriniz olsa yazdıklarınız komentarya. Yazsınlar yok mu? Düşüncelerinizi yazdıklarınız. Sağ olun. Öyle oldu.